Adam hukuklary boýunça memorial merkezi şeýle de Adam hukuklary boýunça Türkmenistanyň Helsinki fondy bilelikde beýanat ýaýradyp ýaş türkmen pehlwany Süleýman Tursunbaýewiň gümürtki ýagdaýlarda aýrdyn çykmagy bilen bagly daşary ýurtlarda geçirilmek gözünde tutulan protest şäherlerine syn berdi. Türkmenistanda Aşgabatda ýaşamagy ýazgy bolmagyna sebäpli medizinä kömek berilmedik. 14 ýaşly Tursunbaýewiň ölümi bilen bagly gowşan durul habarlaryň arasynda Türkiýedäki türkmen aktivistleri 19 fevralda Taksim meydançasında protest çäresini geçirmegi göz öňünde tutupdylar. Beýanatyň awtorlary öz çeşmelerine talgalanyp, türk polisiýasynyň geçiren öňüni alys çäherler täbäpli planlaşdyrylan protestiň ýatyrylandygyny aýdarlar. Belletek Azatlyk radiosynyň Stambulda kawrçyty 19 fevralda Taksim meydançasyndan beren maglumatynda sebitde protest gözü gözi ilmeýändigini habar beripdi. Adam hukuklary boýunça toporlaryň 24-nji fevralda ýaýradan beýanatynda aýdylmagyny Nagora Türk polisiýetiniň Hakan bir ofitseri türkmen diasporasynyň Taksim meýdanynda protest çäresini geçirmek barada çağırışlary bilen baglalykda 18-nji fevralda 47 ýaşly türkmenistanly Ahmet Rahmanow we onuň aýalyny jaň edip, maşgalaryň polisiýanyň Taksim meýdanynyň goýundaky bölümine gelmegini talap edipdir. Ahmet polisiýa bilen söhbetdeşliginde türkmen opozisiýasynyň hatarynda durýandygyny, emma soňky 10 ýylyň dowamynda Stambulda 100 km uzaklykda yan Antalya da ýasy ýandygyny aýdyp belliňilen gelip bilmejekdigini duýdurypdyr. Solgunun oezinda yeni bir Turkmen aktivistina yukorki mazumunina SMS geliptir. Gozongunda tutilan protestin beyliki mümkin grumachilarina hem Osman atli palitsa afixeri jan ediptir. Maglumatura palitsa bölumna gelmak varadak talablar, Turkmen migrantlarinin 19 fevralda Turkmen hakimetlarina arsi piket chayarisine gechirmak varadaki internette peydavulun chagarsilar bilen bağlan shikli. Beyanatda Istanbulda COVID-19 tebapligi irdilin chayaklandirmilar tebapli gochu chayarilerini gechirmayin hem gada gandagi Niller, Turk policasinin cearlari neticisinda taksi meydanchisinda planistirilan protest cearisi geçmedi. Amerikanın New York şəhərində hem yağan ağır qar təbəbli ilk vaxtda planlaşdırılan protest səhərinə keçirmək başartmadı. 21-ci fevralı da Kanadanın Montcon şəhərində onu qulu adamın qatnaşmasında piket keçirildi. Beyanatda dürlü yurtlardakı türkmen miqrantlarının 2021-ci ildə protest səhərlərini davam etdirmək vaadı qurumlarının arasında Rusiyada şeyli məzmunlu keçirilən səhərənin qarasılmadıq bir yağdayı bolonduğu aydınlar. 18-ci fevralı da Kalmykiyanın Dövlət Universitetiniň filologiýa bölüminiň 3-nji ýyl talibi Mälik Allamuradow respublikanyň paýtagty Ilistanyň merkezinde 2 adamlyk pikete çykdy. 15 minutdan soň onu polisiýa saklady. Wideo ýazgyda Allam Radowyň elinde türkmen diktatory bizi puldan mahrum etdi. Bu halka garşy genotsid diýen russça ýazgyly plakaty hem filmde täwirlenýär. Bu çäreni videoyazga ýazga düşüren bir ýokury gujaýynyň Özbekistanyň talibi hem saklandy. 22 ýaşly bloger Allam Radow YouTube-da türkmen häkimetlerini garşy çağırşlary edilýän Türkmenistan ar namus üçin diýen kanaly hem ýörüdýär. Hukuk goýrujy toparlaryň belli ýaly kanalyň açylmagynyň ýa Ýani türkmen blogerining Mariýanyň takarçagy etrawyndaky en atasy Ençimizlik polisiýa bölümine çagyrylýar. Şeýledi olordan oglunyň kanalyny ýapdyryp türkmen häkimetlerini tanqidlemegini bezetdirmegi talap edilýär. Alla Muradow Türkmenistanyň häkimetleriniň daşary ýurtlardaky türkmen studentlerine pul ugratmak babatyndaky girden çäklendirmelerini garşy protesta çykandygyny aýdýar. Ýatlyk mundanyň azatlyk radiosy daşary ýurtlara ugradyp bolan pulun möçberiniň hiraýda 50 dollara çelini düşürilendigi barada

Allah Muradov polisiya bölümünde bär sagady goly wagt saklanypdyr. Polisiya işgärleri rus kanunçylygyna talgylanyp, daşary ýurt raý hökümünde onuň piket geçirmäge hukugynyň ýokdugyny hem aýdypdyrlar. Allah Muradowa garşy administrativ kanun bozma boýunça protokol düzülip, suwdyň geçiriljek güni we wagty barda öňünden habarly ediljekdigi aýdylypdyr. Şeýledi oňa diňe bir jerime däl, ýa-da Türkmenistany deportasiýa edilmegi boýunça hökümiň çykarylyp bilinjekdigi Mundan sonra Sadyk bilen onuň okuýan ýokurkuw jaýynyň rektory, prorektory, halkara gatnaşyklar boýunça bölümniň wekili ýaly durly derejedäki işgärler gepes geçirdirler. Studentiň sözlerine görä, onu batsy edilipdir, şeýle de okuwdan çykarylmak haýbat atylypdyr. Mundan öň Russiýanyň Karaçay Çerkesiýasynda okan 26 ýaşly aşgabatly Rozgildi Çüliýew internetde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowy tanqidlaýan video ýazgylaryny YouTube sahypasynda çap etmegi sebäpli Türkmenistanyň ilçi Şeýle hem Russiýanyň uniwersitetiniň we federal hukuklyk gullugynyň basyşyna täze bar bolandygy barada habar berilipdi. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmen Helsinki fondy we memorial merkezi biýanatlarynda Russiýada ýaşan türkmenleriň beýlik daşary ýurtlardaky ildeslerinden tapawutlulykda soňky wagtda çelini türkmen opposisiýa hereketine açyk duýgudoşluk bildirmän gelendiklerini bellep geçerler. Mundan 2020-nji ýylyň Moskwanyň durul Berdi garşy lar atılıb çıp de. Mundan basaada beanıttta Rusyada Kremil Tankiçəti Aliksi Navalni bilən bağılıqda qloyda çlin demonstratsiyaların arısnda Turkmenistanning Di diplomatik kibi illhanalarına Ruxsat berrinəd protesterda taqlanan Turkmenistanalları idına departats boýunça bouncu tagalla etmək va aradagurrkümə berəndigi ınıqxtayar.